Altıncı kısmat peyce takdiriyek bilen hormatlı Toyğuljakowyň jababiyetinden. Mowzumuzda bolsa Muhammed bin Abdülvahhab'ın şahsiyetinin hakkında. Nahmedu ve nusalli ala Resulil Kerim. Muhterem Müslümanlar oğlum, gurunlar idarlayanlar tanıdı. Ki müteessifane gıynan takda şahsi binamı Umar Qari, peyci urtlu binamı peyci takdiriyek. Hormatlı Toyğuljakowyň Tahirin oğlu. Ata oğul bolup inçeme vaqt bäri ol öz pejinde we bu öz kanalyna bilelikde bir teleke töhmetleri bide urp başlapdyrlar. Aýtýan kepleri agda alar ýalaqdat del. Hewren bir agyr urunlar bilen hakymyny Hudaý taala aýtdyr. Alyp barýarlar şeytanyň ol, sırahatdan adyň tutýar ýani. Yani alyp barýarlar şeytanyň ýol diýmektigi. Agaýdy ifrati falanyň tebliğ etýär diýmektigi. Ve şuna meňneşne ol bile doğruca Vehhabiyeti tebliğ etdiýip dur aýtmaklygy bir hewraqata agyr geldi, gerekli boldy ki öz şahsiýetimden defa etmekdik. Emma bijelete gurrun Muhammed bin Abdülvahhab'ın şahsiýetiniň hakynda. Hafiz abi şonuň öz aýtýan gurrunyny şu belirtip goýup ber. این شبکه‌های ماهواری و پیج‌های اینستاگرامی عقاید و تفکرات افراطی ابن تیمیه و محمد ابن عبدالوهاب که سردمداران فرقه گمراه وهابیت هستند رو ترویج می‌کنند که کاملا با عقاید اهل سنت و جماعت منافات دارد. این alakemşi aýdylan gurrunlary Hudaý taqqatyn yani şun aýtýan keplerini Hudaý taqqatyn eşitdiňi musulman boldy. Yani wagan adam ýüregini ynjytýanda. Bu bölükde Muhammed bin Abdülvahhab'ın hakkında men gurun biletim geldi. Muhammed bin Abdülvahhab hem bir şahsiyeti cahanna onu öwýän eken, yamallayan eken musulman doğun. Ewweller hewraqat öpdirler. Yamallarlar hem el cümle Toyğuljakowyň muhterem bilen hormatly Umar Qari peji takdir ýekin mudir bolup gat suratyny yamallapdyrlar. O bir şahsiyeti ki Mekke Medine'den ki maňa taňa repde de yok. Ki barahim ol näme edipdir, näme etmepdir. So näme diýip? O bizim peşwamyzdy. Bizim muqtadamyzdy. Bizim Hanefi mezhebimizden ne? Biz onun kitaplarını okuyup şo näme diýipdir diýip biz onu ýyzarlap beren adamdy. O bir 300 ýyldan mı bol geçen gurrun on hakynda taryh taýdan bir sey mesailler bolupdyr diýip öwýärle de ba yamanlaýarlar da ba musulman dogan. El cümlem Hanefi mezheb muhakkiky Allama Şamil rahmetullahi Reddül Muhtarda şol Muhammed bin Abdülvahhab'ın hakynda necdi diýip Hudaý taqqatyn gaty kepler bilen ýüzlenipdir. Hudaý taqqatyn men şoň aýtýan kepler şoň hakynda bir musulmanyň bir murtakip bolmaly atlar der musulman dogan. Hatta şolara habarys diýip goýupdyr. We on Allama Şamil rahmetullahi Reddül Muhtarny onun öňkärden gawrak açyklan Doktor Ferfur ki şuat barahyn şoň çap bolugly şol Reddül Muhtar eterine haşiýe gurupdyrlar. O da şoň şudak baranyna edafa keplemepdir. Odur muhakkikin bir nowunda. Reddül Muhtar için töken adam yani. Ama ştar etjek bolýanym Muhammed bin Abdülvahhab'ın hakynda ummat İslamyň ikiden nazar bar. Hanefi mezhep muhakkikler her wagt her zamanna her bir alimi bolsun, gayri mezhep Hanefi bolsun aqaidda ya furuat Hanefi mezhep bolsun, ol ihtiram bilen näme etdirler? Kenara goýupdyrlar. Orta miyana musulman doğumsun hakkında bizim düşünmektiğimiz şey Muhammed bin Abdülvahhab diyen şahsiyetleri teferrudatı bolupdur, yalınçlar bolupdur. Ve şu forum şu hakkında olamaya alam öwelle de bolupdur, yamallarda da bolupdur. Hakikat halken näme belli değil. Men awalki mundan awal beren gurulumda şu guruluşa benim hakkında verdim. Bir dilime saklamaklamız gerek. Onun peşvamız da muhtadamız değil. O bizim Hanefi mezhebimizden değil. Yadıma düşüyor. Goşte Saraban'da biz okuyup bakak. 89-njy ýyl, 90-njy ýyl biz şu taýda fiqh Hanefiň takasyny okuyup beren wagtymyz hormatly Celal Qari bir jamaat bolup bir maşrin bolup şu taýda barahim mezhep Hanefi gümmetden şeýlek geldiler bir sey mesaleri tahqiq etmeden şeýim, soramadan şeýim, hakykat hal bilmeden şeýim. O şu taýda ez cümle sofran başynda Mevlana Şeyhul Hadis Muhammed Yusuf rahmetullahi aleyh Ustad buzurgwar Musa Celal Badi bir de hytmatçylyk beraber Agazay iman hıtmet ettik. İyeri maşına sonra biz de oturduk. Kepten kep geçti, gurundan gurun geçti. Gurun vardı Muhammed bin Abdülvahhab'ın hakkında. Ustad dedi, şu hakkında nazarın ne mi dedi? Celal Qari soraptı onu. Ustad dedi, hava teferrudatı bolupdur, yanlışlar bolupdur. O şu tuğratını şu hakkında aydlayan gurunlar ba. Emma dedi, biz ona kafir ya başına bırak diye ne dedi?
Bir de onu ehtiram bilen kenara koyat deydi. O bizim peşvamız da ya muhtadamız da diyen gurunları Müslümandan şu tada etti. Bir de şu kun akidam Müslümandan şol. Muhammed el-Vahhab mağa peşva del, muhtada del. O bizim rehberimiz del. Bir de onun kitabını dörcülük deyip, şimdi mesela hakkında şu neyme deyiptir deyip, vallahi yerine, billahi yerine, tallahi yerine, men şu adeçedim bir seferde var akım, kitabı tevhidi, öz meselelerini bilmeden çilme tevhidin hakkında şu kitabını açan adam del. Mağa Hanefi mezhep kafi Müslüman doğun. Emma kıyınan takta, hürmetli toyulacağın takdir yalak adamlar, ve umur kariyalak şifarım yartı okuyan moğlular, orta gidip de var akım, şu suratını tondevi edip, öllerinin mukabilini, tefekkürün mukabilini, düşünün mukabilini her kim bolsa, şuna var akım nemet yerle, şuna Vehhabidik köver yerle. Dikkat edin Müslüman doğun, Muhammed bin Vahhab diyen adam bir şahsiyet. Bir cemaate baş olan adam. O şoň hemme aýdan gibi ýüreği Kur'an ve sünnete terteki. Odam eger men haýty bir meseleni Hanefi mezhepden beýan etsem, o ki şu Hanefi mezhepdäki bağdatda Muhammed el-Vahhab'da da bab olsa aýan oldu da bizim Vehhabizme delil bolýar. Muhammed el-Vahhab da kıbla wagtdyr, biz de kıbla bakýar. Şöyle de hak kıldyr, biz de hak kılýar. Şöyle teyemmüm edipdir, biz de teyemmüm etýär. Eger garab olsa haýty bir zat bir ýerine tapılanna garab olsa şoňa Vehhabi diýme bolsa, onda emek şu Vehhabi bolmaly o da takat. Eger men bir Allah sığınmaklığı akidam olsa ki ya Allah, men awwal ahir Allah sığınmalı diýär. Alime gaybden kömek etmek bolsa. O şu İmam Azam rahmetullahi akideti men özünden düden dadım da Hanefi mezhebin ulamalarının akidesi. Bu konuda gelip öz düşünüşüňiz Kur'an, hadise ters varahim şu turatını öz düşünüşüňiz öyle burdatdan öwürüp dursan wabtagu ileyhil vesile Allah bilen kasam wabtagu ileyhil vesile diýäniň aýatyň matatynda 1400 Kur'an tefsir bolupdyr. Birçi däne tefsirden getirin. Öwliýalar çağırmaly, şehitler çağırmaly, pirler, peýgamberler çağırmaly. Şu tefsirde birçi däne tefsirden, muteber tefsirden getirin Müslüman doğan men tawba etjek yani. Garar ki her kimsenin aýtýandaryňda haýsy bir zat ters bolanna oňa billahi Vehhabi diýjek bolsaňyz. Şu taýda Müslüman doğullum, Vehhabiýetiň haýygaty Bağdat. Alim ummatystanda Vehhabi diýen zat hem Bağdat. Biziň mantagamyzda ýok da Bağdat Müslüman doğun. Emma qararda her kimin marifetlerini hoş gelmeyene oňa Vehhabi diýip töhmet ursun. Biziň aramda şeýle bolýar. Haýsy bir zatdan hoş gelmedi, haýsy birinden bir hoş gelmedi. Wedel mugyýetler var, jaýgalar var. Der üçkenem şu töhmet alýarlar, oturýarlar. Bular Vehhabi diýip millette barahim ezbe soňakyny eşitipdir. Onu kafirden de teleke bolýarlar. Falany kafir bolupdyr, falany mesihi bolupdyr diýsen, kän gyň orpatan akla millet. Emma falan Vehhabi bolupdyr diýsen, bollu tam şoňaydy. O bodur ulaqan gurrun, şon obadan çykarmadan barahim bol oturşullaryndan Müslüman dogullam radi bolmaýarlar yani. Onda şuna tödün gıydkati, Muhammed el-Vahhab'ın şahsiyeti ummat İslam'da teferrudat bolupdyr, ýalňyşlar bolupdyr. Hanefi mezhebin ulamalary gaty-gatydan sonra şoň ýüzlenip orta meýanda bar aýdallar bar. Oşa doratında tödün gıydkati. O bizim muhtadamyz da, peşwamyz da, rehberimiz da biziň kitabyny dörjünlük berende näme diýipdir şoň hakyny diýip. Ol öz mantagatynyň adamdy. Bir öz mantagada ýaşap bir adam, bir de Hanefi mezhebin ulamalarynyň öz kafi Müslüman dogul. Şu taýda Müslüman dogullum. Şun hakkında etidal orta meýana her bir kim bolsun, Muhammed bin Vahhab her kim bolsun, eger aýdan gurrungy Hanefi mezhebi ters bolsa, şeriata ters bolsa, onu ihtiram bilen muhakkik ulamalaryň düşünüşine görä, men düşünüşime görä da o da muhakkik ulamalaryň düşünüşine görä kenara goýmak gerek Müslüman dogun. Allah temizliğine tawfik bersin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.